web saytymyzyň hormatly tamaşaçylary. Bugün durmuş duralgasy gepleşiginde bizde kim mehmançylykda elbetde özüniň ýaşygyna garamazdan öz okuyjylarynyň söýgüsini gazanan biziň ýaş şahyrymyz hemmemize belli Kerim Haly. Bar tahir bu dünya gelmegin özüm hakyň netibesin päklikde haklan gara tutsa berer kirzadyn közüm haýşym kalbyňyz arasda saklan. Kerim ilki bilen gepleşigimizde size hoş gördük. Biziň çakylygymyzy kabul edip gepleşigimize geleňiz üçin dörejlik tapalmadyň adymdan size köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Gepleşigimiziň başyny özüňiziň durmuş ýoluňyz we şu döredijiligi gelişiňiz hakynda biziň iýleşermede sen öz muşdaklaryňy biziň gepleşigimizde gyzykly görünýär aýsaňyz giňişleň. Böyle. Sağ olun. İlkinci navbatda şu Türkmen portalynyň ähli dörejlik işgärlerini, ýolbaşçylaryna özümiň minnetdarlygymyzy bildirýän. Şeýdip meniň dörejligim bilen gyzygyp ýyl günümizde şu özleriniň köpçüliklerini ýetirmek maksady bilen çağıranyňyz üçin minnetdarlygymyzy bildirýän. Näme dörejlik durmuş ýolum hakynda aýtsam 1996-njy ýylda Lewap welaýatynyň Gazojyk şäherinde, Darganat etrawynyň Gazojyk şäherinde dünýäýdim. Ondan şu ýerde orta mektebi okap, ondan soň 2013-njy ýylda Medeniýet Tehnikumyna, Türkmen Döwlet Medeniýet we Sanat Mekdebine okuwa geldim. O ýerni tamamlap Harbugulukda boldum. 3 ýyl, iller 2 ýyl gulluk etsem, men 3 ýyl boldum, sebäbi bir ýyl işede galym şu ýerde. Harby bolup, ondan soň näme Medeniýet institutunda da bu 4-nji ýyl talip, dörejlige höwes çağalykdan bar, mektepde okuyan okuwçy döwrümizden bäri azajyga mata ýazyp çyrşap ýör, ýani köpçüligi okuwçy wagtymyzdan, ýani köpçüligi görkezmäge çağa wagtyň edenişin görkezmäge utanýan, şonda bir okap güläýär. Şonda özümiz ýazyp, özümiz ýertip ýördik. Ondan ahyrdan näme tehnikum, medeniýet tehnikumyny okuwa gelenmizden soň şu ýerde de gollaw berdi mugallimler tarapyndan hakykatdan ham bir zat ýazyp bilýändigimizi anandyryp bildiler. Edebiýat mugallimimiz galyba şu ýerde käbir mugallimler şol ýani gollaw berdiler. Şeýdibem näme bir adam hemme adamda zehin bolýar ýa-da aslında şu zehini ýöne açyp görkezip bilen adama şol zehin arkaly bir köpçülige meşhur bolup bilýär. Köplerde bolsa şu zehin sönük gidýär. Sönük gidýär ýa-da açıp bilende de sen itergi berýän bir adam. Itergi berse käbir adam şol itergini ulanyp bilmeýär-de, dogry-da? Ala şolar ýaly ýagdaýa Hudaýa şükür düşmedik, zehinimizi etmedik. Zehinimizi açyp berdiler, bizem ony dogry ýollar üçin, gowy maksatlar üçin ulanyp berdik Hudaýa. Toýrama. Ýeten üstünlikleňiz. Ýaş onda da bayraklaňyz. Edeli we üstünlük üçin ýa bayraq üçin bir ılgap, bir alyňasap hereket edemiz ok, durmuşda bolýan. Ýani näme ýeten üstünligimiz halkyň söýgüsi. Halkyň söýgüsi. Iň uly üstünlük egerde şol üstünlük diýip hasaplanýan bolsa, iň uly üstünlük şol. Şondan aňyrda entek galan zatlara nesip bolsa bolýar. Şol üstünlük halkyň söýgüsi, üstünlük şu maddidiňiz we bolyn şoňa sebäp bolan. Ýene ýergensiz zähmet bolýar şeýlemi? Sebäp bolan. Diýjek bolýan zadym üstünlük hakynda. Ýeten üstünligim halkyň söýgüsi diňiz bolyn. Başga da ýaş şahyrlar bar da ýene internet ulgamyna, san ulgamlarda öz goşgularyny paýlaşýan, ýene de bir näçe köp sanly ýaş şahyrlar bar. Ýöne netije Edil Kerim Haly ýene bir şahyr dip Edil häzirki wagtda siz bilen deňeçer. Edil mene kan. Mümkin, ala häzir esasy köp iş edildi da, umuman juda köp iş edildi. Bolmaly, meselem gününe 24 saat bolsa, şonuň 2 sagaty uqa bagş edilip galan 22 sagaty işlenilen wagtam bar. Ýergensiz zähmet gerek. Ondan şo bir häzirki ýazan ýaşlarymyzda bir tane näme ulu kemçilik bar. Ol ulu kemçilik şol bir temaň daşynda aýlanyp ýörler. Meselem Ece, Kaka, Doğan
Qarındaş gelin. Ana şu temaları şolary wasp edip, olan wasp hemişe edilmeli. Oňa söz ýok. Olar hiç saçan könelmeýän temalar eje hakynda bundan 10 asyr öň ýazsaňam, ýene 10 asyr soň ýazsaňam ol goşgy görer. Oňa şuhy ýok, hiç ýöne temalary bir dünýä garaýşyny adamlaryň heme öz okuyjyň, hemem özüň dünýä garaýşyny giňetmek üçin temalar hökmen okamaly. Oň üçin hem näme sözatlar hakynda, dünýä hakynda bir ilmiň bolmaly, bilimiň bolmaly, dünýä garaýşyň giňerek bolmaly. Täzeliklerden has habarly bolmaly şeýle. Edilýärdi. Onam da birazragam döwür bilen aýakda şölemeli. Hiç bir pursady deňinen hoş geçirmeliler. Elbette hemme zada hoş ýazmaly diýip ýörlen zat ýok. Ýöne bir ýerlikli şygyryýata bir goşajak temalary hökmen duşundan baş geçirmeliler kadiýan. Näme galanan netiwe diýilen zadam bar. Hemme zatdan beter özüme netiwe has beterinden ýa-da durmuşymda bir näçe gezek gabat geldim. Şu güne hissa etjek gelip atykam netiwe meni bir zatlaň üstünden alternatyw boldy. Umumyň galanan netiwe. Ne insan her bir adam durmuşyň manysyny bir zatda görýär. Selam mene aýdaýyn öz gyýdymda. Siz näle? Durmuşyň özü ullahan manyda. Durmuşy ýa-ni bir adamyň özüne bagly, onu manyly ýa-da manysyz ýaşamak adamyň özü durmuş diýilen zat, watan diýilen zat, ömür diýilen zat hemme kime indi deň paýly nädiýsem ýa durmuş bilen watana deň hemmemiz. Ömür diýilen adam elbetde hemme deňler ýöne ömrüň içindäki many mazmun hemme deň paýly ýöne sondan belli bir derejede peýdalanıp bilmek ol özümizde baglar. Durmuşynyň manysy elbetde her kim ýa-ni diýişiň ýaly maşgalam meniň uly maşgalam şol Allah jan şol maşgalamyza bir uluk döwlet getiribizem, bagyt getiribizem, meniň durmuşym manyly diýip hasap ediljek. Özümçe galanlarym. Maşgalaňa. Maşgalam. Kerim, belki özüňem eşdensiň özüň hakdaky gurrunlary, bir döwürlerine Kerim Hally özbek şahyrlarynyň täsirlenýär diýip şeýle gurrun ýaýrady il arasynda. Sen näle garaýan? Bir döwürlerde ol häzirem barda. Häzirem barda. Sebäbi adam özüni indi bir döwür has güýçlidi. Sebäbi hemme şeýtde onu şon ýani ýagdaý bolýan. Adam özüni ikrar etdirýänçe adamy öňe çykan adamy hemme der boyun almaýar. Ha şu rehine kendip hemme kim boyun alanak ýöne adam bir öňe çykyp özüni ikrar etdirýänçe olar ýaly gurrunlar kän bolýar. Ýöne sen diýmedin, ýok men beýle däl. Ýok, men edil birinjiden täsirlenýär diýip berdi owadalatdyrlar soragy ogurlaýar diýip nemediler. Täsirlenmek bir pikire täsir etmek ýa so oýunça bir sondan täsirlenip şygyr ýazmak hiç ýeli ol şygyryatda günah işler. Ogurlamak günah. Gönümel pikiri ogurlamak. Sen işdeniň onu näle ogurlaýar? Ogurlaýar ol hiç ýeli sırdat däl gönümel neme son ýani ol täsirlenmek hiç ýeli onuň günahy ýok şygyryatda. Indi soň ýadyna çykdy näme diýen? Şo dogrusyny siz näme aýdyp bilersiňiz diýe. Eger şo gep gurrun. O dogrusyny men aýtjakdym. Ýöne bir esasy gönümel subut gerek. Haçanda kimdir bir ýerini günahkarlamak üçin gönümel subut gerek. Gönümel subutlaň hiç aýdyny hiç kim şu hatda sonra ýazyp oturýaňyz özüňiz hem tap bilen däldiňiz gönümel subutlaň hiç aýdyny. Näme sebäpden şol gurrun ýaýradyk? Senne şo sorag döredim özüňde. Şol sebäbi men özüm bar türkmen şygyryýaty bilen gowy gyzyklanýan Türkmen şygyryýatyny okudum, Türkmen edebiýatyny kabul etdim. Öz gursagıma galy berdi men ors dilini çala bilýän, gaty çala bilýän, ingliz dili wapşa ýok. Ingliz dili umuman ýok. Galy berdi näme? Özbek dilini men bilýän. Gepläp bilemek, ýani düşünýän. Ondan men dünýä özbek diliniň esasy olar dünýä edebiýatyny hemme şahyrlaryň edebiýaty olarda terjime edilen. Ondan şolaň üstü bilen men dünýä edebiýaty bilen tanyş boldum. Inglizler bilen, orslar bilen,
Belki elbette solan täsir esasında bir 2 tane o ýerde goşgy bardyr. Hökman ol meňdeşlik bolýar. Etlendik şahyrdan olar ýaly. Sen meselem 3000 tane goşgy ýazan bolsak, soň hökman 3 sanzy, 30 sanzy meselem hökman täsirlenme esasında bolýar. Gönümel kopya diplomat ýok taýda ýöne. Solar ýaly täsirlenmeleri näme dip, o zaman birden şeydip ortağa çıktık. Bir bärde 100 tane şahyrlar ýatyrka, birden Kerim Haly diýildi bolýan. Onuň elbetde nemeçek soýarda bir nemäni tapjak bolýarda, açar tapjak bolýarda, ol näme bir hökmansyr bardyr ýa ogrudyr ýa bir zatdyr bile. Adam birden erkim solar ýaly garaşda bolýar. Hökman sol açar tapjak bolýar bolýan, açaram son ýazadyň üstü bilen aýlap tapjak bolýar bolýan, olam bilmedim mi? Häzir Hudaýa şükür gowy. Şuwat edilýän gurrunlar gowy. Indi bir wagtky ýamallap gören oglanlaryň Hudaýa şükür dost bolmaga çalışýarlar. Dost bolsalar hiç kime ýamallygymyz ýok. Esasat edebiýat bilen meşgullyk kazanmak, pul kazanmak da niýetimiz halkymyza gowy zatlary ýetirmek, geljekki neslimizi şygyryýat bilen, edebiýat bilen terbiýelemek. Özük şahyrlara täsirlenýär diýende ýöne Kerim şeyle teredende sen goşgulaň marana arzu eden zamanaň geldi. Pragym, baksym, öz ýerini tapýar. Onuň Gurban Nazar Ediýew şahyr sadalykdan diýan çeken ýok diýdiň ýöne. Häzir sadalykdan diýan çeken çekýänip. Onu sen o goşgulara da sen jogap beripdiň şeýlemi? Indi olar öýkünme görnüş bolup gidýär. Meselem döwür şeýle döwür Kerim Gurban Nazar. Elbetde Kerim aga öýkünme gowy ýa her ýyl Kerim agaň doglan gününde ýa ýok bolan gününde şonuň bir şygyryna öýkünme ýazýan. Onuň her ýyl meselem meniň ýigit wagtym seniň gyýyz wagtyň diýende Kerim Gurban Nazar bunu özüne bagşlap ýazdym. Döwür şeýle bolupdyr. Seniň ýigit wagtyň meniň ýok wagtym. Döwür şeýle senin. Döwür şeýlerak bolupdyr. Goşgyň umumyň mazmuny. Adamlar bir näme sada bolupdyr. Seniň ýigit wagtyň meniň ýok wagtym. Edep, ahlak, söýgü moda bolupdyr. Seniň ýigit wagtyň meniň ýok wagtym. Şular ýarak öýkünmeýär, ýa-da döwür şeýle döwür goşgusy edil häzirki döwre näme dip şolar ýaly. Ýazıly umumyň öýkünmäni Kerim Gurban Nazar öýkünmäni men gowy görýän. Goýamagam, onu hisat, onu halkam gowy görýär. Häzir şey diýen bolyn, o döwür şeýle döwür goşgudagy näle baran ýerinde şonu kaperaýda edip. Iň gowy görýän häzirki türkmen, häzirki zaman şahyrlarynyň 5 tanysyny aýtdysalar. Edil Şuwatky. Zenan şahyrlarymyzdan Gözel Şagulyeva, Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyeva, Gülşen Hanowa. Oglanlardan hem Kakımrat Recep, Muqam, Seyitmurat geldi. Näme üçin? Şygyryýetini gowy görýän şolaň. Şolaň şygyryýetini, oşgy ýazyşyny gowy görýän. Şolar hakyky özüni ikrar etdiren şahyrlar. Şolar kimdir biriniň ýanyna baranda, şolar şahyr diýse, şolar ret etseler, bolanyň şygyryýet hakynda hiç düşünjesi ýoklugy. Kerim, bizi we sen okuýjularyňy gyzyklandyrýan ýene bir soraw, näme üçin metbuat neşirlerini seyrek görünýär? Metbuat neşirlerinde ben edil şuwatçylarykda seyrek görülýän sebäbi metbuata barmak üçin özümi hassa kämilleşdirmeli hatap netije geldim. Meselem esker wagtym ýa Harwada işleýärken esker gazet men goşgulamdan dolup ýatyrdy. Her sanynda bardy. Her sanynda bardy. Edil şuwat biraz pauza verdim. Dünýäwi dillaýdan da pauza verdim. Sebäbi biraz kämilleşmeli metbuata köpçüliklerin habar serişlerine çıkmak için biraz saklanmalı diýilen netije geldim. Türkmen diliniň hassa kämil görnüşini bir şygyryýeta siňdirip, ondan belki netip bolsa gelecekde toplumlaryň çykyş eder. Häzir ýazyp. Ýüregiňiz islemeýärmi? Şeýdip eliňizde allyňyz bir gadady özüňiz görmän. Ýa, ýüregim isleýär. Men eýam isläp men oňa gaty bir küýseden, sebäbi men eýam bir näçe gedek şo duýguny hezil edip başdan geçip gördüm da ol.
qatı hedil duygu gadaydı. Ona galy berse de näme? Indi gazet jurnallarymyzdan döwrüň ösmegi bilen sanly ulgama geçdi. Indi näme? Onda yazsaňam barbyr sanly ulgama elinde telefon alyp bakamaly onuň häzirlikçe internet saytlaryna yerleşdirmek bilen oňa ýaz. Durmuş maksatlaryňyzyň ählisini özüňiz öz goýan maksatlaryňyza ýetdim diýip hasaplaýaňyzmy? Ben döwürleýin maksat goýan. Meselem teknikuma gelemde şol 3 ýylda 3 ýyllyk maksatda birinji ýylda goýan, onuň soňa ýetýän gulýaly bolar. Indi gulluga geldim. Gulluga gelemsoň indi 6-7 ýyllyk meselem 2016-da gullugy diýen bolsam 20-nji ýyla çelli ähli etjegi işlemleri emetdim, rejeleşdirdim. Şo rejamdaki isleýişim ýalym boldy. Hemmeden eýem Kerim Halid orta oklanyldy. Şo maksat şol. Plança klip etmeli, plança goşuk ýazmaly, plançada yerlerde çykyş etmeli. Hemem şonda onuň derejäni ölçek görmeli. Ondan hemme işler edilip bolandan derejäni ölçek, ýyza wakyp ölçeýär. Diýmek ýerlikli artykmajy bilen, artykmajy käbir ýerde artykmajy bilen hemen maddi ýagdaýmam ölçek edýän şo bilen birlikde meselem mundan plança wagtyň 10 manat soýan, indi 100 manat soýup bile. Hemme zady maksatly. Ondan statistika boýunça işlemäni özüm gowy görýän. Umuman onuň indi 2020-nji ýyldan bärdäki maksatlarym innovasiýon. Indi nähip bolsa olaram amala açsa, has uly derejelere has gowy eserleri ýazmagy özüme maksat edindim. Esas adam ýa-da diýişim ýaly her sözümiň soňunda aýdýan esas adam iň esaslar halka gowy hyzmat etmek. Şular halka münasip hyzmat etdi diýdirmek belki soňundan. Näsip bolsa inşallah. Şu dörejilik ýoluna ugrukdurujuňyz halipaňyz diýip alaly. Bolupdymy? Halipaňyz. Şöhretde başlansoň hökman adama islendik synowat işine başlansoň sende zehin bardygyny özüň bilensoň hökman halipa aýagyna ýykylyp barmaly. Hökman barmaly. Şonna kämillik diýilen zat sana gelmegi mümkin. Öz başyna hämenne zehin bar. Adam hiç sen islendik kämil adamam özüňki näde dogry diýilen nokta. Halipa bolsa sen näde dogry ýerini hökman tap berýär. Hemen şon düzedýän gulýaly bolup gidýär. Muqam diýilen şahir bar. Gowy şahir, akylly, paýkasly, gowy adam. Muqam synyň halipaňy. Muqam internetde çykan ençeme şahirlaryň halipasy diýilip ýalňyşma galamdaş diýilen saýty ihlas etdi, açdy. Şonda her kim Instagramda Instagramda häzir bar. Öňem ýöri söýüniň saýty bardy. Şoňa bir näçe ululu şahirlarymyzdan gelip öz goşgusyny goýup aşagyndan kommentariýalaryny okap kämilleşen bir näçe adamlarymyz bar. Ana şol ilki başyny tutan, hemmeň başyny jemlän, häzirem şahirlaryň agla we ýerde başyny jemläp bir saçan başyna üýşürýän muqam. Ene şunu bilip goýsalar gowy. Häzirem barýanmy ýanyna? Häzirem münasip oglan soňa adam kärsizlikli. Şu ýerde sag bolsun aýdaýaly. Muqam elmadama. Ol diňe bir ben üçin däl, bir näçe adamlar üçinem gaty gowy oglan, gowy şahir hökmünde egdil bir sonda şygryat joşan oglanlar üçin şolar ýaly. On hiç ol peýda görmek, ýetişdiren şagirtlerinden peýda görmek ýa başga neti ýok. Diňe gowy şahirler ýetişdirmek oň niýeti bar. Olam elbetde halipa hökmünde öz şagirtleriniň şeýle derejelere ýetenne, şeýle awraý gadanna begen. Ýani öň bir ýerde eşitdim. Bir halipa diýe, "Ýüregiňem gelýän eken ýerine şeýle gul döretse eken nahalyň" diýe. Diýmek, halipalaň jan sag bolsun. Inni Kerim, tamakinçilik duýgusyna garaýşyňyz näle? Nämeden tamakinçilik? Meselem, islendik zat. Agar bar eken. Nämeden tamakinçilik meselem? Tamakinçiliğin görnüşleri kenna. Tamakinçilik. Aýdalsyz şahir däl, ýöne şeýle insan. Tamakinçilik, mene özüme hiç zatdan, hiç kimden tamakin bolup ýaşamak. Tamakin olmak bar, bir adamy
öýkeleden zatda bir iş edip ýygynyň kimdir birine jogawa garaşmalydym diýen. Bir zada ulu üns bermek, ulu tamakinçilik etmek seni ulu ruhtan düşürýär. Haçanda şol iş amala aşmasa bir ruhtan düşen adam gaty güýçli bolmasa galkynmasy kynna. Onu tamakinçilik men kirimçe gowy dälmi diýen. Şahyr bilen döwür gatnaşygyny nälik häsiýetlendirýär? Şahyr öz döwrü bilen juda uly gatnaşykda bolmaly. Ähli tarihte ýyz goýan üstünlikli şahyrlarymyzdan ählisi öz döwrüni manasip wasp edip ýa-da manasip ýaňsylap meşhur boldylar meselem. Umuman şahyr döwrüniň bir iň öňde barjy insanlaryndan bolmaly. Şahyr özüni dinledip bilmeli halka. Öwüt nesihat berýän adamlaryň içinde iň bir naýbaşsy bolmaly şahyrlar. Ondan bir öz döwrü bilen hökman ayakda şöremer, ýani hyýaly gowluklaryny wasp etmeli, säwliklerini ine şöýün düzedäň diýen manyda bir azrak. Şahyrlarynda olar onu şahyr diýilen adam hakyky zehin bolsa öz dogry düşüner, edip biler. Hiç kime hiç zada degmesiz şol zatlary aýdyp bilýän insanlara şahyr diýilýär. Kerim ine biziň beýik şahyrymyz Kerim Gurban Nepesow şahyrlyk ýangyndan başlanýan ekendiýär. Onu şeýle gönüm anyda seredende şahyrlar birinji ýanyp soň şahyr bolýarlarmy? Bärde Kerim Gurban Nepesowyň şo sözüne her kim söýgüp bagwatda düşünýär-de, hökman söýgüden ýanmaly, ondan şahyr bolmaly diýip düşünýärler-de. Arada internette de goýarlar, oğulları köp ýakmaň, o şahyrlar köpelip barýar diýär. Şey diýýär. Indi ol näl manyda aýdylan ol diňe söýgüden ýanmak däl, durmuşdan uly urgular görmek, durmuşdan biraz ýeňilmek. Büdüren adam soň büdüremedligi öwrenýär-de. Köp büdüren adam soň büdüremedligi öwrenýär-de. Umuman ýangyndan başlanýar. Indi ol mesele alymlar näme diýär? Alymlar haçanda adam bir gowy zatdan ezer çekse, gowy bir durmuşdan urgu görse, ýeňiliş görse, onuň beýnisi has bir çalt işap belli bir öýjükler açylýar, başga zehirler açylýar diýär-de. Meselem toğuran adam ýa bir şart degen adam başga kinolarda zatda görkezýärler. Aslında şol zat bar zat, hakyky fakt. Kerim Gurban Nepesow elbetde alymly, bilimli adam olsaň üçin aýdýar-da, umuman şahyrlyk ýanyndan başlanýar diýip, aslında adam bir yanan adam duýguçyl bolýar-da. Duýguçyl bolýar. Bir zatdan ýeňilen ýa köp durmuşdan köp ýenjilen adam bir hil duýguçyl. Öz içine alyp başlaýar-da adam, onu bar içine alan zatlardan şöhrete ýazyp başlaýar. Ana ol şol manyda aýdylan zat, umuman ol uğrunda bar görüň. Uğrunda hökman bar, ýani hökman ýanmaly özüňi zorlap ýakyp göreniň peýda diýip. Şeýle adamlar şahyr däl adamlar dinleseň söhbetde şolsaň bir aňyrsyny ahir durmuşdan bir şarp ýen ýeri barda. Şu şarp ýen adamy gep sözem bir gurrunam ütkeş bolýar. Döredijiliňizde iň uly temaňyz özüňiz haýsyn goýýaňyz tema iň uly. Öwüt nesihat. Kerim Gurban Nepesow hyýaly näme halipam da. Son temasy esas öwüt nesihat temasy da. Ondan başlalar edil şol göçürlen ýaly duýarynda özüme bar. Edil olun hyýaly kämil ýazma tamam, soň äheňini bermäge urunýardym-da. Goşgulaňda äheňini berýärmeli. Adam başta öz ýolunda ýardymça hökman birine öýkünmeli bolýardy. Onu son esas temamyzam şu Kerim Gurban Nepesowyň temasy öwüt nesihat. Onda Kerim şu ýerde gepleşigimiň şu ýerine şol özüňde iň uly tema öwüt nesihat diýdiň-de. Iki ben tapawdy aýdyp berä bize de. Bala. Onu dogrylygyna bir goşgy gap bereň. Haýs diýen goşgy bar. Gaty täze goşgym däl, ýöne ýatyp ýetişmedim o gap bereň. Başlasana. Bar tahir bu dünýä gelmegiň özem hakyň nesibesini päklikde haklan. Gara tüsse berer kirzadyň közem, haýşym kalbyňyz arasda saklan.
Diňe haram puldan baýamak mümkin diýip baý goňşyňa şuhely wakyan ak kepterem gözüne ojadyr tilkiň haýsym kalbyňyz arasynda saklan. Bir wennäniň bor diýmedik gyzyna dostlaryň ýanynda müň aýyp ýapýan gıйbat dolap bermez gyzyna haýsym kalbyňyz arasynda saklan. Dosty synap saýlan, sylan ömürlik arkasından yalan behbide çapman, kısmat namussandır geler öwrülüp, haýşym kalbyňyz arasynda saklan. Kemli hasaplaman kör bilen keri, gymmaty adamyň içinden çöplen, bakan kemeltmez elleriň kiri, haýşym kalbyňyz arasynda saklan. Ýalňyşlyk Niýsemem bolýa, eger kyn görmeseňiz, eje hakynda bir ajaýyp goşgyňyz okap bereň. Bolýa. Ana şu ýerde eje hakynda bir iki sany goşgy aýdyp bereň. Biri bir ilmidama toýlarda gowuryp aýtýan goşgylarymyz bar, toýly bayramly günlerde ýabyr. Ejeleriň ak goý toýlaryna gutlap bermek üçin çağırýarlar. Şonda aýtýan goşgyma biram ikinjine mäzir aýdyp bereň. Bolýa. Başda. Gellise zer berjek uzak menzillen dogumluluk bilen kalbyny dilim. Hiç saat bakadyna yetmez şol güllem. Ejeli ýyllaryň kadryny bilen. Dertlere derman kän emma barsy, yerin tutup bilmez mehriban elin, yetmesin diýseňiz ömür manysy, ejeli ýyllaryň kadryny bilen. Bar wagtynda sylan, bar wagty ogşan, soň öpseň de geçmez toprakdan demin, tämiz gözlerinde galmasyn nogsan, ejeli ýyllaryň kadryny bilen, eneli ýyllaryň kadryny bilen. Eje diýilen zat bize wagtlaýyn berilen zat da, şonu öz wagtynda razy etmek, şonuň sevgisini kazanmak, bizim geleceğimiz için hem gowy, bizim o dünyamız için hem gowy, şu dünyamız için hem gowy. Şoň üçin ejelen elmidama razylygyny kazanmaly, her bir insan, her bir türkmen, her bir musulman. Şo borçda hemme ulusçuluklar ýar bolsun. Şu ýerde de näme bir ejerini ýitiren adamlaryň haýyş boýunça ýazylan şular ýarak. Goşgyny men öz ejeme bar, Hudaýa şükür ýaşy uzak bolýany ejerini ýitirenler hem ejetiniň zaýy jennetde bolsun. Şu goşgyny ýörüte okap bereň. Başda. Ejen ýitirsen ananmaz ýürek. Toprağa goýan soň akylyň ýeter. Ondan soň sen üçin çyndan aglajak iň mehriban insan dünýäňden ýiter. Ejen ýitirsen ojaň sowap, mehirsizlik seni üşedip başlar. Ol bilen geçilen süýji günleriň ýatlamasy ýetim göwnüň hoşlar. Ejen ýitirsen sypalmaz başyň, daşyň ýylgyrsa da ağlar ýüregiň. Kaka dogan ayal mehrizar etmez, emma dolup bilmez ejen deregin. Ejen ýitirsen çaga misaly, ýoluňa bakjaklaň sany kemeler, geliniň gaýynsyz, çağan enesiz, dünýäni bezeýän many kemeler. Agyr küýsegini, şugynyň düýnüň, ýüregiňde baky göterdigiňdir. Ejen ýitirsen, goşy dünýäniň iň uly bagtyny ýitirdigiňdir. Köp sağ olun. Ýa-ni söhbetde şumyň ortalaryna öňkü diýdiň gıйbat çıkaranlar indi Hudaýa şükür ýanymda dostum diýdiň, şeýlemi? Şeýle bir sorag ýüze çykdy da, dosty näle gazanmaly? Siziň pikiriňizçe? Birinjiden dosty gazanjakça bir ähli kemkäti bilen şonu kabul etmeli. Elbetde dünýäde kämil adam ýok, hemmäniň kemem bar, artykmazam bar. Şo zatlary bilen doğrulygyny beýnin kabul etmeli. Şo dosty gelecekde seni büdüretjek kerem bolar, öňe iterjek kerem bolar. Şo zatlara razy bolmaly. Hakyky sulhuň almallary bir adam göreňde sulhuň alýara. Şondan saňa bähbidem ýok. Ýa-da girdejem ýok. Ýa-da ziyanım ýok bolýan, şoň bilen dostlaşasyň gelýär, gepiň sözüň alşýar, bir ýürekdeş bolýan. Ýürekdeş bolmaly, bir söz bilen aýdylanda. Soňra bähbit diýen zat arada bolmaly. Dostundan bähbit gözlemeli, ýa-ni
arasında saklayan haýyş goşguday diýana. Awa. Yalan bähbide sapman arkasından dostu synaň saylan ömürlük arkasından yalan bähbide sapman. Şu bähbit bar ýa-da dostluk ýokdur. Bähbit bar ýa-da diňesen işdeş bolup bilersiň, partner bolup bilersiň, dostluk biraz gowşaýa da şeýerde. Belki öňden dost bolup gelip soň bile işdeş bolup bilersiň, oňa deme ýok, oňa şuka ýok. Ýani şol zat üçin, şo bähbit üçin dostlaşylsa, şo iş biten soň dostlugyň gutarar. Şeýle dostlarymma, intek sen näýlik diýin, bir belli bir derejä ýa-da üstünlüge ýetmänken ýöne şeýle. Dostlaň ba, sen çykdyň Kerim hally boldun, bular gitdiler. Olar näme öň sende bähbit ýok, şumat ba sende. Ýöne ýok da şol öňkü dostlaň. Meniň bir gowy dostum bar da, gowy dostum desem ol agam ullakan adam da. Şu 2014-nji ýyldan bäri goşgy ýörsa, şo döwürden bäri şol adam maňa uly ýaşlykda diýär, söwdegar, biz bilen bir kemkätimi dollar keldi, gullukda watym dinuzy ýyzyndan atnadı. Hiç o wagt ütkeşik awraýyňam ýok. Oňa peýda men gen galýadym şol adam näçe şey diýär. Ay hakykatdan hem gowy barşýar, şu adam olan meni gowy barýar. Maşgalat bilen hem gatnaşýar. Bol şeýle gowy adam, asly gumly adam, horlugam, garyplygam gören adam. Ýani bir özümiz ýaly bir adam da bolyn. Şu wagtlardan da şu wagtda çeli soň bilen dost ýalygatna, ene dost şeýle bolmalymy kadiýana. Hiç eli sonra men ol adam hiç il peýda berkemek, şu adam peýda berkemek, şu adam ol peýda garaşanak menden. Ýogsa bir käbir işlerine ýardym edip biljek da bolyn. Şu adam ol menden peýda garaşanak. Ýöne sonra da soň bilen sowur durky, şol iň bir awraýsyz, asyz döwrümizem şular ýaly gatnaşýardyk, häzir hem şolar ýaly gatnaşýar. Ana şol hakyky dostluk garypsyň. Tükenmesin. Ýani ýanky şu soraga sen özüň näýlik Kerim garaýan? Şol ýitýän sen üstünlük ýetdiňä? Öňkü sende bähbit ýok ýerdäki dostlaryň üstünlüge ýeten soň ýitenne seni gyskanyp bilemek üstünlüği ýitýärmi? Näýlik garaýan? Indi olar ýaly ýitki adamyň durmuşynda teýrek bolýar hadýan. Hazırda on ters görnüşi var. Sen üstünlükli wagtyň gelip dost bolup, soň pes edişiňde ýitýän dostlar bar. Ýöne pes wagtyň dost bolup, soň üstünlüge ýetirler. Ýöne bar şeýle dostlar. Hawa bolup biler, bilmedim da. Sen pikiриň näme üçin ýitýärler? Pikiriňçe. Bilmedim da. Edil bir özüne ayol mertlik ol. Biri bilen gatnaşyp atsan da üstünlükle ýa baýa soň gitip bilmegen olamar mertlik ullar. Ýöne men şeýle adamlara gawat geldim Kerim. Ol erwet adamlar da. Bilemem men gawat gelip görmek sunmaýdy. Entek şeýle gitbeşiklerde şeýle görmedim da öň şol adamlar men bilen salamlaşanokdy. Men bilen salamlaşyp köçede görenini guruluşmaýar. Ýöne indi men üstünlüge ýetdim, hemmesi men ýanymda diýär hemmeler. Ýöne şeýle adamlarym ba şeýle dostlarym. Ýanky diýişim ýaly. Üstünlüge ýetýän ýitýärler, men pikirimçe bilemek şoň üstünlügini öz içinden özü gyskanýarmy? Ay bilmedim, entek duz indi ýöne derňek görändir. Gowy tema bol. Ana dost temany goýadyň bir gowy goşgymma şu toýlarda, bayramlarda bir aýdylýan goşgymma dostlar hakynda şona muhakkaren şoň bilen amandan jemläýär. Ýagyş garyň deregine pul ýagsa da başynda juda ýakyn ýüregime dostlaň bolsundaşynda. Pula bitmez işleri çyn dostlaryň bitirer. Dağa yetip bilmesen dağı sana getirir. Yüreğinde saklamaz, yalmışını bağışlar, iyiler seni dövseler, övgü bilen nağışlar. Çın dostlardan yadalmaz, gününü görüp dursanım, ahir sonu doğurlar, egri qadam ursanım. Canı olsa teninde, bir zırlanda canalar, taşlamaz kıyın gününde sen kapıyına danılar. Öyküleşme, tersleşme, tapmarsın hiç bakana, yumruklar çenelgi sana egri bakana. Dostlaşdın mı denk çekiş, munda hemme bay olmaz. Haçan da dostçın olsa, sırın iyile paylanmaz. Tamakin del balına yeter ona nan olsa, yeri demeden olsak, şeyle dostlan kan olsa diye. Köp sağ ol. Indi Kerim, her bir adamın içinde näýlik diýen gidiliň arzulary bolýar. Hiç kime aýtmaýar. Aýdyp bilýärmi? Gidiliň arzumy bäri gelip gepleşip aýtsam, publişlaýtdyk bolýar da.
Ay, gizin arzularken esasy şoňa onu emma aýdyp bermeli. Esas arzularny hiç kim aýtmady ýa-da. Köne filozofa gizin olsun ýani şoňa esasy okkully ılgaya näsip bolsa gelecekde ýetenmiz. Ana şolary uduşa diýip aýdar. Onda arzularyňa, maksatlaryňa ýetmegi biz sana tüýsüremizden arzu edýäs. Goý dörejilik alemine, sunuga alemine ululu sepkitlere ýet. Sağ ol. Alamyň uju ýetip bolsun. Sağ ol. Köp sağ ol, gepleşigimize gelip gyzykly biziň soraglamaryza gyzykly jogap bereniň üçin, öz şygyrýetiňden gyzykly bir owadan goşgulary okap bereniň üçin biz sana minnetdarlygymyzy bildirýäris. Sağ ol. Kerim, biziň Ýörüýte Türkmen portal websaytymyz hergedeki mehmanna Ýörüýte sowgat taýýarlaýar. Şu ýerde sowgatymyzy hem goşuraly. Ýörüýte saýdymyzyň ardynyň. Sağ olun. Mehmanlarymyz üçin ýetlenen sowgat. Gepleşigimize gelip gyzykly beren görüňleriniz üçin, gyzykly jogaplaryňyz üçin, täsirli goşgularyňyz üçin biz size köp sağ bolsun aýdýar. Sizem sağ olun. Ýene bir ýerde galbertede näme Türkmen portalyň ýolbaşçy düzümine galbertede dörejilik işgärlerine özümiň minnetdarlygymy bildirýän. Sizin edýän işleriňizde ullukan üstünlükler ýar bolsun. Häzir Türkmen halkyna ähli gerekli maglumatlar şu saytdan elbetde gözläp tap bolýar, uly ýeňillik töretdi. Türkmen portaly aslan bäri hezledýät özümizem bir gerekli maglumatlarymyzy gyzygyny bilen ýetirip dur. İşinizde uly üstünlükler ýar bolsun. Türkmen halky elmedam sizin ýeňillikleriňizden peýdalanyp dünýä garaşyny hassa giňerlip watanymyza, iýilimize, günümize gerekli adamlar bolup hyzmat etdiler. Sanyňyz sag bolsun. Köp sag olun. Hormatly Türkmen portal websaytymyzyň agdalary we tomoşaçylary. Ine şunuň bilen durmuş turalga saatly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gotarýas. Egerde durmuş turalga saatly gepleşiginde haýsy mehmanyň bolmagyny isleseňiz özüňiz tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Biz bolsa siz bilen hoşlaşamyzok. Sebäbi Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag olun.